ready. Göräýdä, bratok. Ine, bratok. Düýn ştaýda toý sowamda ştaýda men göwnüme Nirede maňa degdiler. toşny saýt? Toşny ine, edil ştaýda men göwnüme degdiler. Çözüp bolýan, bratok. Edil ştaýdamy? Hawa. Edil ştaý, edil ştaýda bolsa çözüp bolýar, edil ştaýda çözüp bolanok. Näme üçin-ow, näme üçin-ow? Ştaýda çözüp Ştaý bolýan. tüýşämeli ekeni-dä. Ýok, ştaýda çözüp bolýan adam ştaýda çözer-ä, näme Edil üçin? ştaýda men özümem taýak iýdim dara. Nätdiň-aý, men-ä saňa göwnüm ýetip alyp gelýän. Çözersiň-aý, bratok, bir gaýrat etsene, diýsene, diý. Ştaýda özi göwni ýetýän barmy? Ýokdur-la, ýokdur-a. Diýsene, am, gatrak diýäými? Edil şu köçede özüne göwni ýetýän erkegiň barmy diýýän. Bratok, bratok, gyýylsyn, eý, bratok! Edil şu köçede özüne göwni ýetýän erkegiň barmy diýýän-ow. Ýokdur-la, ýokdur-a. Gygyraý-da, bratok, gygyr! Şu köçede özüne göwni ýetýäni barmy? Ýog-ow, ýok! Gygyr, bratok! Gygyrsana! Şu köçede özüne göwni ýetýän erkegiň barmy? Ýog-ow, ýok! Şu köçede özüne göwni ýetýäni barmy? Ýog-ow! Şu köçede özüne göwni ýetýän erkegiň barmy? Ýokdur-laý, brat. Gatyrak gygyrsana, gatyrak. Şu köçede özüne göwni ýetýän erkegiň barmy diýýän? Erkek, bratok! Diýsene! Boş başyrdaşyp düýn men göwnüme dege... Şu köçede özüne, aý dost, eşidäňmi? Şu köçede özüne göwni ýetýän erkegiň barmy? Bilemok. Sen näme? Bärde ýaşama. Bärde ýaşaňakmy? Tozy! Gygyraý-da, bratok! Özüne göwni ýetýän erkegiň barmy? Hä? Barmy? Gygyrdymy ýene gygyr. Şu köçede özüne göwni ýetýän barmy diýýän? Ýok diýene. Şu köçede özüne göwni ýetýän erkegiň barmy diýýän? Bratok. Haýsyny gygyr? Gygyran men. Gygyrdan be. Gel önüne bärik sen. Gygyrdan be. Kim gygyran bolsaň be. Amcan, Didar bar ýerinde ýuwaş bolgun. menden bärde ýaşaýan bilemok, bratok. Indi şu taýda ýaşaýan bil düşdüňmi? Bildim boldy, bratok. Düşdüňmi? Boldy, boldy. Görünme gaýdyp berdi. Wagtym boldy, biz gaýtýas da. Bar, toza daway çalt bol. Gum bol. Sen näme? Sen ýöne durduň ýanynda. Her gezek sen ýöne dursuň, nirede duşsam dursuň ýöne. Dursuň ha? Durmana geldiň bärik. Dursuňmy? Men görende gaçmaly, durmaly däl. Men urýan. Boldy, brat. Bratok. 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 Gyjalat berip barýar, bir zat diýäý-dä, aro. Men seni göwnüm ýetip alyp gaýtdym-a, diý, gyjalat berip barýar. Gygyrsana. Şu köçede! Şu köçede diýýän! Şu bratokda maşyny göwni ýetýäni barmy? Şu bratokda maşyny.